1 mart 10 aprel aralygyna döwlet edara kärhanalarynaky işini taşlap iş gözlegine daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany görnetýün artdy diýip Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşme saýdýar. Türkmenistan resmi derejede ikrar edilmeýän ýöne giňeýran işçiligiň arasyna munradal hususan raýatlar eklenç gözlegine daşary ýurtlara çykmagy ýykyn edýärdi. Ýöne ýurdun yaramaz galýan ykdysady şertleri, milli pulun hümmetsizligi, büdjet işgärleriniň zähmet haklarynyň bazar sebedine gawat gelmezligi ýaly dürli durmuş ykdysady faktorlaryň fonuny öz işini taşlap daşary ýurtlara çykýan raýatlaryň sany artýar. Türkmenistanyň zähmet we ýylaty durmuş taýdan gorumak ministrligi ýurtdaky işçiligiň derejesini görkezýän sanlary aýan etmeýär. Türkmen hökümeti ýurtdaky garyplygyň hakyky derejesini açyp görkezýän sanlary aşkar etmeýär. Eklenç gözlegine daşary ýurtlara çykýan adamlaryň arasyna bilim terbiýeçilik edaralarynyň işgärleri, mugallimler, terbiýeçiler, saglyk pudunyň işgärleri, şol sany şepagat tuýulary bar. Ýagdaýdan habarly çeşmämiz bar bolan meýillere salgylanyp daşary ýurtlara gazanç etmäge gidýän raýatlaryň sanynyň may-iýun aralygyna hassa artmagyna garaşlýanyny aýdýar. Azatlyk radiosynyň maglumatlary boýunça Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullygynyň goşmaça tesbir alyp bilmedi. Global koronavirus pandemiýasynyň odul iş gözlegine daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň agramly bölegini ýaş raýatlar emele getirýär diýip çeşmämiz aýdýar. Ýöne göçegeçligiň täze tolkunyny ýaşy 40 ýaşdan geçeni we büdjet edaralaryna odul işi bolan raýatlarym bar. Türkmenistanyň raýatlary uzalky ýyllarda özleriniň wiza talap etmeýän Türkiýe döwletine syýahat etmäge ýykyn edýärdiler. Ýöne täze meýiller Türkiýeden daşary Russiýa we Birleşen Arap Emirlikleri ýaly döwletleriň raýatlary üçin gidilmeli ýurtlaryň hatyryna goşulýanyny görkezýär. Ýa-da Türkiýe 2022-nji ýylyň sentýabryna türkmen raýatlary üçin wizasyz syýahat düzgünini ýatyrdy. Azatlygyň çeşmesi muňa garamazdan İstanbul'a syýahat etmäge istek bildirýän raýatlaryň sanynyň köp bolmagyny galýan aýdýar. Öňler işsiz adamlar iş üçin daşary ýurtlara gidýärdi. Indi büdjet edarasynaky işinden çykyp daşary ýurtlara gidýän raýatlarym köpelýär diýip Azatlygyň çeşme aýtdy. Türkiýeden daşary Russiýanyň Kazan şäheri, Rostov, Seviti, Novosibirsk şäheri we Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubay şäheri türkmen raýatlarynyň ýykyn edip başlany uğurlarynyň sanyna goşuldy. Çeşmeniň maglumatlaryna görä, hususan Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherine gidýän türkmenler köpenýär. Maglumat üçin aýdylsa, Russiýa bir ýyldan gowrak wagt bäri Ukraina çözmegi dowam etdirýär. Esasy rus çözüşlerini arasyna Russiýanyň zähmet güýjüniň azalýanyny gaýdylýar. Ýöne bar bir Türkiýe türkmen raýatlary üçin özüne çekici ugur bolmagyny galýar. Azatlygyň çeşmesi türk wizasynyň 3 aýda taýýar bolýanyny aýdýar. Daşary ýurtlara gazanç etmäge gidýän raýatlaryň köpüsi ýa ogly öýlendirmek üçin, ýa jaý edilmek üçin, ýa täze jaý satyn almak üçin, ýa-da ogly gyzyny ýokary hujaýyna salmak üçin daşary ýurtlara gitmegi saýlap alýanyny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar türkmen raýatlarynyň ýurt içinde gazançynyň güdüran aýlamakdan başga harajatlara ýetmeýänligini görkezýär. Türkmenistanda raýatlaryň iş we okuw üçinçiligi ýaly meselelerde para verimi uly rol oýnaýar. Adamlar daşary ýurtlarda gazanç edip soňra öz arzuwlaryny amala aşyrmagy maksat edinýärler diýip Azatlygyň çeşme aýdýar. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň ýanwarda täzelän sanlaryna görä häzirki wagtda 222 000 töwereg Türkmenistanly kanuny esasda Türkiýede ýaşaýar. Ýöne resmi däl sanlar Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sanynyň milliondan aşýanyny görkezýär.